Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Başymyzyň täji ussatlarymyz, ýüzi nurly, dili dogaly ýaşulularymyz, ýaş ýigit dostlarym, Hudaý tebarek we teala hemmäňiz daş ýakyndan gelipdirsiňiz. Gadamlaňyz din ýoluna adylan adymlardan etsin inşallah. Hudaý tebarek we teala hemmäňiz Daş ýakyndan sowuk howada gelipdirsiňiz, mejlisimiz munewwer etipdirsiňiz, kyýamatda Hudaý Tagala hemmäňiz eçerleňiz bilen bile ýüzüňizi nurlandyrsyn inşallah. Tagdyr teşekkür etýäs Ustady muhterem Dawud ahun Rahmani damllamyzdan. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdenlere emel towfygyn berip bi ustady buzurgwaryň ýaşy uzak bolup hemişe yslama hyzmat etmek bizlere şi mubarek nesihatleri bilen Hudaý tebarek we taala ýaşyny uzak edip Elmydam başymyzda dik bolsun inşallah. Indi kän wagty almarys. Inşallah ussatla her gaýsy tapdyrmaýan ussatla her ýerden bizi sylap daş ýakynlary daş ýollary ýakyn etip geldile. Inşallah haýyr dogalaryny alyp kän forsat wagty güýmemäni Öňünçä ýöne bir bernamamyzda şi Filmberdar Dogollawa zähmet çekip, ne tenha fakat şi mesjidiň içinde biz eşitýäs, belki bi zebit bolandan soňram fealiýetleri bilen her ýerde, her ýurtlerde bolsa yslamyň ýaýramaklygyna, diniň ýaýramaklygyna sebep bolup duran Filmberdar Dogollamyzdan takdyr we teşekkür edip, bir nagabel zat ýöne teberlik tagsyryň elinden alar ýaly Hajy Setdar Deslap seň özüň bar. Alla razy bolsun çekýän zähmetleriňizden Hudaý tebarek we taala din dünýäňiz abat etsin görjegiňiz gowluk bolsun inşallah. Tagsyra ber. Joda joda her gaýsyny bir däne ber. Alla razy bolsun Taňry ýalkasyn. Jepbar kary ikilenjin. Bular Jelil ahun tagsyr. Pitagelta, pitagelta. Jelil ahun. Allah razy bolsun, Taňry ýalkasyn. Ikilenji, üçülenji Lokmanjan. Jelil ahun tagsyrdan. Kelasla başlap şul oglanla hemişe daýaw duran oglanla Allah ýaşlaryny uzak etsin. Jeýlahym tagsyr. Ismailjan. Allah razy bolsun. Indi deslapky dogany Kemal ahun tagsyr şi filmerdar doganla şi galman jeleseden Sowuk gyzgyn diýmäni, matur maşyn diýmäni, daş ýakyn diýmän gelen oglanla, şylaň eçerleri hemişe hoşlukda, saadatda eçerleri bilen bile din dünýeleri abat bolsun diýip, deslapky haýyr dogany Kemal ahun tagsyr Allahümme ämin. Allahümme ämin. Ämin diýiň jematla. Allahümme ämin. Allahümme ämin. Ýa zel jelali wal ikram. Allahümme amin. Min birahmetike ya erhamer rahimin. Ikilenji dogany Abdüljelil ahun tagsyr gurbetde işläp ýören oglulla ba beýleki ýurtlarda işläp ýörle Türkiýede işläp ýörle Tehranda işläp ýörle be her hal gurbetde işläp ýören oglulla ba her hepde bizde gulak asýas Şo zende pagş bolup dukaýýas, soňram telgramyň üsti bilen gulak asýas, biziň-de hakymyzda dogada bol diýip tabşyrypdyrla. Olaň-da din dünýeleri abat bolar ýaly, gurbetde gezip ýörle, Hudaýtagala Gurbetde Alla öz ýarlary bolsun niýakadan olaň hakynda-da doga et Jelil ahun tagsyr Allahümme ämin. Allahümme ämin. Allahümme ämin. Allahümme amin. Ya Hayyu ya Kayyum. Allahümme amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Hajy Jöre kary. Merizleň hakynda merizlemiz bar diýip tabşyrypdyrlar. Ýaňy-da habar berdiler, bir seratany merizimiz bar diýipdirler. Tamam mu'min musulman doganlarymyzyň merizleriniň hakynda hususan dogada bol diýip tabşyranlaň hakynda Hajy Jöre kary Allahümme ämin. Allahümme ämin. Allahümme ämin. Birahmetike ýa erhamer rahimin. Muşkilli doganlaň hakynda şi oturan jematlaň arasynda muşkilli adam ba bolsa, muşkilsiz adam ýokdur, olaň hakynda dogada bolyp tabşyranlaň hakynda muşkiller asan bolar ýaly Ustady muhterem Baýram ahun tagsyr balasy Ustady muhterem Ymam Jumaýy Bişirwan Mensur ahun Amut doga etýä muşkillileň hakynda Allahümme ämin. Allahümme ämin. Allahümme ämin. Ýa hallalel muşkilat. Allahümme ämin. Allahümme ämin. Ýa hallalel muşkilat. Allahümme ämin. Allahümme amin ya zel celali vel ikram bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bergili oglanla, borçly bolanla, olaň haklarynda muşkiller asan bolar ýaly Ustady muhterem El Haj Eýýub Ahun Ermişi tagsyrlar doga etýär. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin Ya Hayyu Ya Kayyum Allahümme amin Ya Zel Celali vel İkram Birahmetike Ya Erhamer Rahimin Içerilerde muhabbet bolar ýaly, hanawadalarda muhabbet bolar ýaly, Ustady muhterem Darul Huffaz Asym ibn Ebi Nujud Agabadyň ustady, ustady muhterem Hafyz Ubeýdullahun Hemidi tagsyrlar doga etýär. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Ya Hayyu ya Kayyum. Allahümme amin ya zel celali vel ikram. Allahümme amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Şu hademleň hakynda sowuk-da bolsa daşarda durdyla, beherhal Çaýyny gözläp, hatda bir süýşgän çakyp dady etegine, din ýoluna hyzmat edenleň hakynda din dünýeler abat bolar ýaly, çe maly gysmatyndan hemaýat edip durdyla, çe dilleri bilen, çe elleri bilen hemaýat edelli başy jelesele hemişe gowy suratynda bergüzar bolup durar ýaly, olaň hakynda din dünýeler abat bolar ýaly ustady muhterem Idris ahun danyşment doga etýär. Allahümme amin. Allahümme amin ya hayyu ya kayyum Allahümme amin ya zel celali vel ikram Birahmetike ya erhamer rahimin Bagty açylman duranlaň bagty açylar ýaly Ustady muhterem Abdul Ahad Ahun Nuri tagsyýerler doga etýär Allahümme amin Allahümme amin. Allahümme amin. Ya Hayyu ya Kayyum. Allahümme amin ya zel celali vel ikram. Allahümme amin. Allahümme amin ya hayyu ya kayyum. Birahmetike ya erhamer rahimin. Tamam şu oturanlaň, musulmanlaň öwlatlary salyh bolar ýaly fitne zamanada fitnäk aldanmar, Gowy imanyň içinde ýaşar ýaly Ussady muhterem Soltanmät ahun tagsyryň deslap ahun edip, deslap çykaran şägirdi Baýly ahun tagsyryň balasy Ussady muhterem Hajy Nur ahun damullamyz doga etýär. Allahümme ämin. Allahümme ämin ýa zel jelali vel ikram. Allahümme amin ya hayyu ya kayyum. Allahümme amin ya hayyu ya kayyum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Şeriat ilmi ýörüp durar ýaly mydam howzelemiz din ylymlary mydam ýörüp durar ýaly Ustady muhterem Omar Kary doga etýär Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin ya zel celali vel ikram. Birahmetike ya erhamer rahimin. Şu oturanlaň ýene-de janlary mydam sag bolar ýaly, mallary bereketli bolar ýaly, öwlatlary salyh bolar ýaly ahyrky dogany ýene-de Kemal ahun tagsyr Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin ya hayyu ya kayyum. Allahümme amin. Allahümme amin bi rahmetike ya rahmet. Bir nokte inşallah bu tada bi jelesämiz Arazdan öňünçä ýaňky ustady muhterem Dawud ahunyň aýtşyna görä şu mahal tätil boldy. Geljek inşallah ýyldan Hudaý Taala hemmäňiziň janyňyzy sag etsin, omrüňiz uzak etsin. Borjy şişden meýläk inşallah bu tada başlar. Emme Howze ilmiýe Henefiýede Her jymga gijedäki barnama häzir Araza çenlim ba, inşallah Arazadan soňram diýeýne galjakkä Araza eýtden soňram ýene jymgadan meýläk Ustady muhterem Dawud ahun damyllamyz Hezreti Lut ala nebina we aleýhissalatu wessalamyň mübarek siresi bilen ýene Howze ilmiýe Henefiýede jymga gijelerde kelasla berguzar boljakdyr. Özüňiz ýoldaşlaňyz bilen bile inşallah kelaslardan galmarsyňyz. Bir Felestiniň hakynda we ýene Hudaý Taala jan saglyk bilen inşallah hemmämiz geljek ýyllara nesip eder ýaly Ustady muhterem Dawud ahun damlamyz Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Ya hayyu ya kayyum. Allahümme amin ya zel celali vel ikram. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allah baryňyzdan razy bolsun. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.